بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، والصلاة والسلام على أفضل من طاب منه النجار وسما به الفخار، واستنارت بنور جبينه الأقمار، وتضاءلت عند جود يمينه الغمائم والبحار، سيدنا ونبينا محمد الذي بباهر آياته أضاءت الأنجاد والأغوار، وبمعجزات آياته نسخ الكتاب وتواترت الأخبار، وعلى آله وأصحابه الذين هاجروا لنصرته ونصروه في هجرته صلاة نامية دائمة ما سجعت في أيكها الأطيار وهمعت بوبلها الديمة المدرار. اللهم اجعلنا من المتبعين لشريعته، المتصفين بمحبته، المهتدين بهديه وسيرته، وتوفنا على سنته، واحشرنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين في زمرته. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz abat bolsun nep çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ediyen qiyinçiliklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu ve keremi bilen kabul edip belki hemmemizin iki dünyası abat bolsun inşallah. Hazreti Mahsum Bulişan aydiýär: Gafil bolmaň, dünýä gelen ötörler. Manna hoşwagt bolmaň, badyr beterler. Çekler kerweller, ýörir hatarlar, bir ýüzi üzülmez, göçdir yararlar diýipdir. Dünýäni gaty gyzgyn tutulýan äsir bolup duray musulmanlar. Zarobar känelen zaman awdallyklar känelipdir, dünýäni gyzgyn tutulupdyr, Hudaý Taala rahatçyk dille girilýär. Dinden gaty adamlaryň ýürekleri daşalyp sawuyan äsir bolup duray musulmanlar. Herimler qawşan äsir, hanawadan herimi, dinin çarçuby, musulmanyň hormaty, Hudaýyň hormaty, dinin hormaty, mukaddesatyň hormaty gasy bir qawşan zaman bolup duray musulmanlar. Hazreti Mahsum Bulişan şonun şirime diýär: gafil bolmaň, dünýä gelen geçmeli. Bizde bir gün hatyry bolup galmaly musulmanlar. Falan wagt falan ýerden bir geçip gidipdir. Pitada hoş bolmaň diýipdir, ýani ýürek baglamaň. Adam bir täze jaýa girende bir hoş bolýar. Maşinalarna hoş bolýar. Hoş bolmaly, Hudaý Taala şükür etmeli, Hudaý Taala nemet nesip etdi diýip. Emma ona dilbeste bolmaň, ona ýürek berip asli hedefinden Hudaý Taaladan daşalmaly diýipdir. Çekiler kerweller, ýörir hatarlar, hatar diýeni gatar, hatar. Kerwen bir-birine besli bolup gidýär. Eýne bir wagolla bir-birine besli bolşy ýalyp kerwen Hudaý Taala gaşyn çekilipdi, bir izi üzülmez, göçdir ýararlar. İzi üzülmejek, tökünmejek bir Hudaý Taala gaşyn geçip gitmeli diýipdir. Eşdiýäňizmi zady wellet tamam boldy diýip ýok. Adamlar kullan neslinden bereket aýrylypdyr. Bir dert gelipdir, adamlar inni urwamýar, ýeriň gözüne adam gelmeýär, hiç kimiň çagasy bolmaýar diýip eşdiýäsmi? Ýok. Gelipdi. Şonuň ýaly ahirete garşy geçip gitmeli. Ştazy gyndyr musulmanlar. Ayrıljak adamın alametine aýtýär Hazreti Mahsum Bulişan. Biziň hiç gaýsymyz garyp ittifak ayrılan adamın ýanyna däl. Ölen bir ahun bolmasa, mehelleň ýaşulsy bolmasa, ýa özüň bir çağırylmasaň, palanik sargı diýber,
Dostu birzada ayrıljak bolupdy, gelli sarıgy diýberdiler diýip şeýdip hazır bolmasaň garyp ittifak ayrılan adamyň ýagdaýyndan biziň köfüýimiziň habary ýok. Hazreti Mahtum Aleyşan onu düşündürýär. Sakılsa burullar, saralsa yüzler, qoriysa dodoklar, bolmasa sözler, gögörse dırnaklar, ağlarsa gözler, imandan özgesi hiçtir yararlar. Yani adam dünyadan geçecek, ahirete karşın geçip var yakan, şu tadı tenhada ki sana hoş edecek, sana umut verecek, korkuyunu ayıracak, ölümün bir acılığı var, ölümden acılar, ayandan mecuhul olsa, o beter acı, o beter hatar. Şu tadı tenhada ki sen korkuyunu bir miktar köşüdüp sana umut verecekler, dünyada Huda için eden işleri Müslümanda olur. Kimin yaşayışından gurrun edecek bolyas? Her heftede gurrun ediyas. Kimin bereketli yaşayışın biz ağziyatı şu tadı. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın Beyik Huday Taala'nın doğusunu gurrun ediyas şu celesatta. Ey Müslümanlar, bir izi üzülmez göçtür yararlar diyeni Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın takriben 40'lancı ağıtıkları şular. Bir insandan gurrun ediyotiske şoň özü dünýeden geçipdir. Çağalar dünýeden geçipdir. Şondan önü vesellen selselesinin 35-38'den tek 40 hordaý geçelim bağlalary ýaşap, yani 40'lancı, 42'lancı haýatlar ýaşap ýerin gözünde Müslümanlar. Gati bize dersler Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek Medine-i Munawwara baranna evvelki ýylda bolan ittifaklaryň biri Yahudlaryň başdaklary geldi diýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'yň ýanyna Ey Muhammed diýdi diýip Aleyhissalatu vesselam bir qarardat ýazyşmany geldim sen melen diýdi diýip bir sulh. Onda näme? Onda sen geldin Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Munawwara geldin. Medinani adyny ütgetdiň, Yesribden Medine diýdirdin. Bu taada inni gaw jaýlaşsak sen özüň we iziňe düşýän Müslümanlar biz bilen işi bolmasyn, bize zarar vermesin. Menne boyun alýan Yahudlaryň başdagynyň tarapyndan, şulaň milletiniň tarapyndan sana zarar ýetmesin diýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bolýar diýipdir. Sizden zarar ýetmese Müslümanlardan size garşy zarar ýetmer diýipdir. Bir kysgaçyk dersi başladı. Şonu yani Yahudlaryň başdagy öz milletiniň arasynda baranna Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı didar edip öwrülip öz Yahudlaryň arasynda baranna mundan sorak edipdir. Ey falan alim, sen geçen kitaplar mutala etdiň, biziň başdagymyz hem ýaş taraftan başdak, hem alym taraftan, hem ýaşulçuluk taraftan biziň sözüne ağzyna üýüp duran adamymyz. Gel doğrusuna aýt diýipdirler. Şi geçen kitaplardaky gören Peygamberiň muşo ýa dälmi diýipdirler. Şonu Yahudyň başdagy diýdi diýe Hudaý bilen gasam bolsun, şu geçen kitaplarda buuşlanyp hoş haber berip ahir zaman Peygamber geljek diýäniň dogry özü şo diýdi diýe. Ýöne men onu boyun alsam öz neslimiziň öz awraýymyz gitjek diýdi diýe. Yani näme? Hazreti İbrahim Peygamber'in 2 zenanası vardı diye. Bir zenanası Hacer, ondan Hazreti İsmail Aleyhisselam dünyaya geliyor. O bir zenanası Sara, ondan Hazreti İshak dünyaya geliyor. Hazreti İshak'tan Hazreti Yakup dünyaya geliyor. Hazreti Yakup'tan Hazreti Yusuf. Peygamber'in vaxtindaki yaşayan Yahudlaryň nesli Hazreti İshak'tan dünyaya gelen. O bir zenanasından dünyaya gelen. Emma Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hazreti İsmail'den dünyaya gelen. Oham ahir zaman Peygamber'in peygamberliğini men isbat etsem, men dogry diýip aýtsam, nübüwwet aňyrdan Ishak'tan gelýär bize garşy, indi İsmail'e geçecek, biz kullan awraýymyz gitjek, izzetimiz gitjek. Indi nübüwwetden bir özler tafahur ýetipdi, o tafahur geçecek diýip kabul etmedi diýär Müslümanlar. Peygamberimizi görüp turup oturuşmak nesip boldy kıyamatda, boş galan adamlardan bolupdyr Müslümanlar. Evvelki ýylda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'yň bolan ulukhan wakaalarynyň biri El-Mescidun Nebewi Peygamberimiziň öz mescide salynmaklyk
Deslapky ýylda bolan zat Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hicret edenne şu düýe çökenne şu Hazreti Ebu Eyyub Ensariň öýüniň ewünne çökýe haýýadyň. Emma bir takırmak ýerde. Şu taada çökýe, oham şu taada bir jaý salynýança, näme belli bolýança Peygamberimiz Hazreti Ebu Eyyubyň eteki tabagasyna ýaşaýar. Näçe ýaşady? 7 ay ýaşady. Şonu ýa-ni düýäň çöken ýerinde Araplar hurmany ýygallaryny, orallaryny şo tak goýysyn diýip serilýän ýerdi diýe bir mykdar. O ýerde Hazreti Esad ibn Zurara diýen sahabaň Ensarlardan Hazreti Esad ibn Zurara radiyallahu taala anhuň kefaletinde bolan bir iki ýetim mady diýe. Hazreti Sehel bilen Hazreti Suhayl iki ýetim saga İbn Rafi' diýen adamyň ogly şolaň ýerdi diýe bir tike bir takyrmarak giňrak ýer. Araplar şo taada hurmasyn sererdiler diýe. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sargy diýberýär Hazreti Ebu Bekr Siddiqdan gidin şo ýeri satyn alyň, şo ýetim çağalardan şo taada mescit salınjak diýip. Şonu Hazreti Asad diýen sahaba o çağala da şeýle çağa bolmaklygy bilen boljak oglan 10 mäşinde baş bolar, bolmajak 20 mäşde ýaş bolar. Entek belagaty ýetmäni bilen akyly beter olahan adamlaryň akly ýalak bolup, "Ya Rasulullah, şunu kullan saňa berýär" diýipdirler. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kabul etmän, "Ýok, onu satyn alaýly" diýip Hazreti Ebu Bekr Siddiq öz maly bilen tagriban boya 35 metr, beýlekde 30 metr, 1000 metr medennäni şo taada ýanky ýetimlerden 10 dinar, 10 myshal gyzyl bilen Hazreti Ebu Bekr Siddiq radiyallahu ta'ala satyn alýar. Oham şo taada mescit başlaýarlar. Mescit Peygamberimiziňki şu mahal şu mescidiň iýini boy tagriban 15-16 metr. Boyundan iýinden Peygamberimiziň deslap salan mescidi şoň iki hissesi da. Irtifasa 2 metr ýarym metr diýe Hurman şahasyndan Medine-i Munawwaraň düzüniň daşlaryndan bejerdiler diýe. Sahabalar zähmet çekip 12 gece günler din mani, ýada mani şu mescidi salynýar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da gaty doga edýär. Ondan sonra sahabalar mescidi salyp ýang bir jaýlaşanlaryny bulara gaty bir merislik geldi diýe Medine-i Munawwara. Adamlaryň yskyna gaçyp aýrylýar, galýan. Oham öý ýylynyň äpberik gelip baran ýerinde de dogry oňbasa gaty ruhiýaty zeýif bolan soň Peygamberimiz gaty doga etdi diýe. Allahumme habbib ilaynal Medine. Ya Rabbim, Medinäni bize gaşyn ýokumlet bir mehbub köke, myň hawasyna, myň ýurduna, myň suwuna, myň ýerine hemme zadyna bereket berdi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam doga edip şey diýdi. Hatta mübarek Yesrib atdan Medine geçýär. Medine-i Munawwara diýilýär Yesribden. Hatta Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kan atdak biri Medine, biri Tabe diýipdir, bir Tayba diýipdir. Hatta Peygamberimiz aýdypdyr, Medine-i Munawwara atdaklardan sonra inne bir nefer ştak Yesrib diýse felyestagfirillah, Hudaý Taalaga ötüm islesin, over biýedep boldy diýipdir. Fe inneha tabe diýip 3 defa aýtdy diýip Peygamberimiz. Myň ady inni Gawşahar tabe diýdi, Gawşahar diýdi. Myň ady Gawdur, myň ady Gawdur şey diýdi diýip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Inni ştada bir maglumat bersek ey musulmanlar, Peygamberimiz mübarek ömründe 39 mescitde namaz okuýdy diýe. Sahih haýsy mescitde, haýsy namazy we haýsy wagtda näçe ýaşynda okuyanly Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň dagyk taryhda agzalypdyr. Yani Peygamberimiz kıyamatda 39 mescitde namaz okuýdy diýip şey diýilýär. Oham ýene bir etteladan Peygamberimiziň ziyaretine de gidilipdi, elhamdülillah. Täze mescit salynanda ýöne bir taşlar üstüne goýup, ondan sonra hurman agacı bilen, hurman ýapraklary bilen basyrlan mescit, sonra bu ulolýa bir teşkilat bolýar. Sonra ummahatul mu'minler bilen izdivac edip, sonra Mescid-i Nebewiň sağ tarafından olara otak almanydyr ya Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Şonu
Peygamberimiz dünýeden geçenden sonra Hazreti Aýşaň otagyna jaýlanýar. Hazreti Aýşaň otagda jaýlanan wagtynda da bir teşkilat däl, bir sadece bir nijde bir otaq. Şoň üçin Hazreti Peygamberimiz, Hazreti Ebu Bekir Siddik, Hazreti Ömer Faruk radıyallahu ta'ala üç beyik Hudaý Taalaň bir söýer bendeleri şo taýda jaýlanýar. Peygamberin ýüzi ileri kıble ileride wali Medine-i Munawwara baranda. Peygamberin mübarek başucy gün yaşar taraf, mübarek ayağı biz taraf wali müslümanlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şonda tarihi mutala etsen Medine-i Munawwaraň gaty bir awadan gurrunlar kän müslümanlar. Gaty ajaýyp gurrun. Şuma tefsiri Sure-i Fatihadan Sure-i Nas'ı çellim gaw düşündirsen, gaw aýtsan uzak gaw gurrunlar tafylşýalyk. Peygamberimizden öňçäde şeýle Peygamberimiz hassa Peygamberimiz Medine warandan sonra täşimade çellim Medineň ewer gudrat ulaqan maraja tarih kitaplary we müslümanlar mesciddäki görülen geň ýagdaýlar, sahabalaryň ýaşaýyşyndaky bolan geň ýagdaýlar, bulan arasyndaky arasaja däpler, dünýeden geçişi, bulan toy tutuşy, bulan sadaka berişi, bulan bir-birine mehr muhabbet edişi, bulan arasynda narahaty bolanyny nädişi, bulan ekşi, bulan orşy, şulan hemmesi arada bir awadan geň gurulňlary we müslümanlar ýöne on agdasak kullan siratdan çykyp fakat tarihi Medinäni agdasak şaýet palança ýyl tul çeksen ey müslümanlar ýöne bir geň gurulňlarynyň Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek ýatan otagyna musulmanlaryň şowkaty galyp sonra nijdelikden çykyp sonra bir bina bolup sonra da muňa bir gysgarak kiçengrek guppa goýup şumada çellim ýaşyl guppa. Ýaşyl guppa şo Peýgamberiň dogry ýatan ýer ey müslümanlar. Tula tarihte ak guppada bolupdyr, gök guppada bolupdyr. Her gaýsyna atda dakylypdyr. Ýöne takriban 200 ýyl Sultan Abdulhamid Osmani padişahlardan Dowlet Osmanyň menden takwa padişahlarynyň biri şonu ýaşyl boýady diýe. Şondan ta kıyamata çellimdi. Biziň wagtymyzda çellim we bizden sonra da ýaşyl bolup durjak ey müslümanlar. Ýöne bir geň ýagdaýy bar şu mescidin. Bir wagt Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın indi şu mescidin içinde mübarek öz ziyaretgahı var. Ziyaretgahı bir otak. Oň üstünde bir juda teşkilat mescid ýalag edip oň üstünde guppa var. Indi iştada bir nada içecek bolýan. Peýgamberiň wagtynda da şeýle bir nijde bir otak basyrgyly gargy bilen palçykdan emma bärrakda tola tarihte guppa bolupdyr. Şo guppa bolandan sonra tarihte agdalypdyr sahih sanad. Guppa bolandan sonra bir wagt şo guppa bilen Peýgamberiň ýatan otagynyň arasyna bir kepter girdi diýe. Mesal üçin bir öý bolsa içinde de bir kiçik otak näzere şonýalyk. Peýgamberiň ýatan otagy bilen guppaň arasyna bir kepter girdi diýe. Otakda hiç kim eltmeýärdiler. Peýgambere hormat bolsun diýip. Çün Peýgamberimiz dünýeden geçenden sonra Hazreti Ebu Bekir dünýeden geçenden sonra Hazreti Ömer de dünýeden geçip beter uzak wagt bolmaka Hazreti Ömer'in çawlugy Hazreti Ömer ibn Abdulaziziň wagtynda Peýgamberiň jaýlanan Hazreti Aýşaň otak tahrip boldy diye ýykyldy diye. Şonda ýykylanna bir ses geldi diye. Sahaba şonda Hazreti Ömer ibn Abdulaziziň muasirindäki adamlar da eşdipdir. Şonda bir fasala ýykylanna bir ses gelip şu sesiň jaýyna bararlaryny bir ayak bady, ayaň jaýy bar. Hatta tecdide bina etjek bolanlaryny şonda ýanky mübarek 3 gabyryň biri açylyp ayak göründü diýet. Arasaja etilje ayak. Şonda kän ustalar gorkdy diýip Peýgamberiň aýagyny keşfetdik diýip. Şonda Hazreti Ömer ibn Abdulaziziň wagtynda da getirdiler diýip. Bir Hazreti Ömer'iň aýagy diýip sonu ýene örtdiler diýip. Kän tarihler we şeýle. Şonda guppa bilen mübarek otaň arasyna bir kepter girdi diýip adam alybilmäni haýwatyndan çekinip kepterde ölüp islendi diýip şonda. Ohm gaty ýeriň özüne takwa alymlary Hazreti İmam Azam Ebu Hanife ýalaklar ulaqan merjeleň ba wagtyndaky şolar ýalak alymlaryň ba wagtynda bolan gurrun. Şonda diýipdirler bir günah etmedik. Günaha entek bolaşmadyk. Bir jawan oglany getireli bir çağany da entek belagata yetmedik. Namaz buyruk bolmadyk. Şonu getireli gir akamda çyksyn neydi diye. Bir sahih we salim bir çağa. Şu kepter alakamda çykmaly da şary kepteriň maslygyny.
Kepler alakamda taşary çykdy diýen gaty alymlar Peygamberin ziyaretine gelen adamlar soradı diye. O kafada açılmayan ha. Her bir adam ehledel adam olmasa, cüret etmese girip bilmeyen, keramet görülýär. Şonda çykan gaty alimler soradı diye, ey çağa, şu kepleri alanda näme geň ýagdaý gördüň? Peygamber bilen Guppan arasyndaky geň ýagdaýlardan, şu otokda geň bolan görnüklerden näme diýende çağa kepler bilmedi diye. Te dünýeden geçen jada keplemetdi. Bir zatlary gördüler diýip ders etipdirler da, bir zatlary şu çağa görüpdir ki dili asmandyr, şan aýtmany dünýeden geçen şeýle kepler bilmän geçdi diýen musulmanlar. Ondan sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünýeden geçenne gıtçılık boldy diye, ýagyn ýagman Medine-i Munawwara bir gurakçylyk boldy diye. Şonda sahabalar radıyallahu taala anhum ecmaîn Hazreti Ummul Müminin Aýşaň ýanyna geldi diye. Ey Peygamberin zenanasy, bir adamlar mallar dargap bar ya, Peygamberin öz wagtynda ýagyn ýagardy. Inni näzirede näme bolar hamy diýip. Şonda Hazreti Aýşa diýdi diýip, men kan şu jelesede sahih hadis aýdan, şu hadisin sahihlygyna, şu taryhyň bolan görnüklerine senetinde görnük ýagay musulmanlar. Bir nefer dille görüp ya bir nefer tezif eden ýagdaýda musulmanlar. Hazreti Aýşa diýdi diýe, gidin Peygamberin yatan otagyna baryň diýdi diýe. Medine-i Munawwarada Peygamber dünýeden geçýär. Dünýeden geçenden sonra gaty-gatçylyk bolup adamlar suwa hor bolýar. Ekrançylyk diýsen bolmaýar, mal garalar qyrlyp barýar. Peygamberin otagyna baryň diýdi diýe. Ondan sonra faj'alu minhu kiwan ila sama. Şu Peygamberin otagyndan asmana gaşyn bir evişke, bir rawzana açyň. Necre hatta la yakuna beynehu ve beyne semai saqfun. Tek şu Peygamberin mübarek markady bilen asmanyň arasynda bir saqf ýok bolsun, bir tika açyň diýdi diýe. Oýuň deşiň diýdi diýe. Şonu Hazreti Aýşaň wasiýetini tutup açdyly diýe, şu mübarek günüň nury şu otaga düşdi Medine-i Munawwara ýagyn gelmäne durdy diýe. Ýagynyň ýerine ýene goýýar, bir näse arasaçylyk bolýar, gurgurlyk bolýar, ýene de ýagyn ýagyp, ýene de otlar çykyp arasaçylyk bolup, hatta tafaqqadat min ash-shahm, hatta haki suw tapmany ýöne gafyrga bolup, ýöne süňüp bolup öljek bolup duran mallar ýagyn içinde ýitdi diýipdir taryhda. Tınqyjat bolup, fesummi amul fatq, rawahul imamul Buhari aleyhi rahme. Şo ýyle de Qurak ýyllyp at takdylar diýipdir. Qurak ýyl hewara aşlyk ýyl boldy. Emma şeýle Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek markady asmana gaşyn görnenne ýagyn ýagyan Peygamber. Şonuň üçin inşallah gidýändirler, gitmeseňiz de inşallah nesip bolar size de Medine-i Munawwara baraňyzda ýaşyl guppan gapdalyna bir tüňüje bardyr. Ýaşyl guppany eksinde serjestseňi şubbakel guppa diýsen getirer. Peygamberin guppasynyň penjeresi diýsen getirer. Şubbak diýeni penjere diýdi kişiler ýalyk. Şubbakul guppa diýsen getirer serjestseňi. Şo ýaşyl guppan gapdalyna bir adamyň bir gabyr ýaljak bolup duran bir tüňüje zat we ýaşyl renk wurguly. Kan adamlar meni ay Peygamberin guppasyny çapçak bolup durman ýyldyrym çakypdyr diýip men bärden jali bir senet ýok zatlar getirýärler. Der asl şu penjere, şu rawzana. Medine-i Munawwara şu Hazreti Aýşaň wagtyndan şu wasiýetden tak şu mada şeýle hiç bir gahty gelmedi diye. Hatta şu guppany goýanlaryna da bir penjere goýdy diye. Bir moda Medine-i Munawwara ýagyndan kesilasa, ýagyn ýagmasa şu mada şeýle Saudiýaň özü bir ulaqan ganuny wadi. Medine we döwrüne ýagyn ýagmasa eýem şu penjarany açýardy, ertesi gün ýagyn ýagýar diýip musulmanlar. Peygamberin şu maçalyn bereketi vardır. Tula tarihte de bolupdyr Peygamberimizden öňçäki geçen peygamberlere de şu bereket şamil bolup. Bir gurakçylyk bolup ýagyn ýagmany Peygamberin özü bolmasa şoň doňny ýa mübarek sellesini taşaryk çykaryp Hudaýa garşy, asmana garşy ýalwaryp şoň orta alallaryny ýagyn ýagardy diýip musulmanlar bize dersdir. Şo Peygamber bizden çirim zähmet çekipdir. Şo Peygamber de kıyamatda men öseň elinden tutjak diýipdir eger ummet bolup bilsek. Begen bellämi şoň musulmanlar? Hoş bolmalymy? Elhamdülillah.
Şoň gurruňy nesip edişýärler inşallah kıyamatda şoň mübarek öz didary we şola bilen ýaşamak inşallah hemmemize nesip etsin ey musulmanlar. Yine bir evvelki ýylda Peýgamberimizin deslapky ýyl Medine-i Munawwara barıp jaýlaşanda bolan waka azanyň buyurulmaklygy. Şu barada da bir kysgaça gurrunlar var. Deslap azan buyuruluk bolmaka sahabalar Medine-i Munawwarada bir-birine ýöne aýtýarlarmyş. Gafy aýlanyp gelin namazyň wagty boldy diýip Peýgamberimiz bilen jemaat ederdiler diýe Mescid-i Nebawiyde. Sonra sahabalar bir-birine geňeşip hatta Peýgamberimize baryp "Ya Resulallah, näme etsek gaşy azany bildirer ýalak" diýip. Hom bir ette sahabalar diýipdir, naqus jang çalaýlypdyr. Jang edip şeýle jang bilen. Peýgamberimiz kabul etmänler. Yahudlaryň ibadatgasyna, mäbedine çağırylýan alamat musulmanlara gelişmer diýipdir. Onu bir etteler şeypur, buq çalaýlypdyrlar. Onu kabul etmänler, Nesraniýleň däwi diýip. Ot yaksak näjere ya Resulallah diýende Peýgamberimiz ýok, mejuslaryň ahlaky ýöne as-salat diýden gyýgyran, beýgirak ýerden diýipdir. Şeýde bir näçe wagt as-salat diýerdiler diýe namazyň wagtyny. Teke Hazreti Abdullah ibn Zeyd Ansari Medineli sahabalaryň bir Hazreti Abdullah diýen diş görüpdir, dişine öz gurrun berýär. Diş gördüm, dişimde bir wenne naqus, ýa-ni jang satýa, men şon satyn alýan şol adamdan. Onda menden soruyor, sen bu janı näme etjek? Onda musulmanlary azany bildirjek bolýan. Yo, sen meni alyp berme. Maňa güýmenip berme, men sana bir azany öwredin. Şunu aýtsaň näçe diýip, şematky biziň çekýän azanymyz şoňa öwretdi diýe. Ohum erti bolanda Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdanna onu şiddiş dogurja Hudaý tarapdan geldi diýip, Hazreti Belal'ı da çağırıp şoň aýdýan sözlerini öwren şeýtde azan çekdi diýe. Ohum tarihte gelipdir. Şu Hazreti Abdullah ibn Zeyd Ansariň gören diýişinde başga 7 sahaba şu gijede gördü diye. Ola da gelip aýtdy diýip. Hatta Hazreti Ömer de görüpdir. Ya Resulullah, şoň aýtýany men de gördüm diýipdir. Şonda diýdi diýip Peýgamberimiz "Qad sabaqaka bizalikal wahy." Senden önce bir geldi diýdi diye. Bulardan önce tagwiyet eden zat Peýgamberimiz mübarek Meraja gidende asmanyna bir fereşte şu biziň azan çekişimiz ýalak zikir edip durany eşitip şo taýdaki maňa tälim etdik, inni belli boldy diýip de kabul etdi diye. Ey musulman dogallar. Inni azan marada bir sahih hadisler we awwala bilmeli Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtýan "Law ya'lamun nasu ma fi'n nida was-saffil awwal ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا عليه." متفق عليه. Eger adamlar şu azanny gözen azan çekmede näme sagawadygyny bilseler, was-saffil awwal şu namazda deslapky sefde durmany. Inni bu zamanda bir cemaatlaryň bir zayıf bolan wagty kadymda mescit dolardy diye ben şu wagt namazda şu evvelki sefde gelip durmak. Inni cuma namazı ýalaklara da şamil bolýar. Evvelki sefde näme wadygyny bilseler, azan çekmede de näme sogap badygyny bilseler, yol tapmardylar, meger şoňa gurura çekip şey derdiler diýipdir Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam. Ey musulmanlar, lakçary ýaşaýyşlar görenmizde hewat edýäs. Palan ýerde maşin ma adam huşmend maşinler sykypdyr, özüňiz bilýäňiz. Ýagyn bolsa özü beýlek sawulyp duran, tesadüf etjek bolsa özü durup duran, eýeti dünýeden geçse de, eýeti fawt etse de, rananda fawt etse de, şo taýda öz kenara çekip özü hoştar berip duran, huşmend duran ýerine suw içde, ranandasy bärlek dursa, ranandasynyň ýanyna hot gelýän, hot özü park bolýan maşinler, hemmäňiz jamaýadan habaryňyz bar. Şolaň hemmesi we mundan da pişreft etjek. Mundan da gaty ewe alımlar ewe gitjek musulmanlar. Ýeriň gözünde hemme keşfiýatlar ediljek diýipdir Peýgamberimiz. Ýöne men bir zat aýdyn. Şolaň hemmesi Hudaý Taala hiç diýipdir. Şolaň hemmesi bir geň almal zatlar, bir kişçik zat diýipdir. Peýgamberimiz aýdypdyr aleyhissalatu vesselam, şu hadisi ýatda saklan. Ey jawan oglanlar, şu hadisi ýatda saklan. Peýgamberimiz aýdypdyr, bir adam dünýä gelse diýipdir.
Dünya gelen gün çağa şeyip kalkmana adam çekiniyor. Dünya gelen gün şol adamı yüzlin yere suykansa diptir şeyle. Yere suykasala şey. Adamın yüzü saf bolarda. Öz bir tazip değil mi? Öz bir azap değil mi? Azap. Dünya gelen günden te dünyadan geçýänçe şey dip şol adamın yüzünü yere suykap dursalar, yani şekence bilen dünya geldi, şekence bilen ne yaşadı? Şekence bilen de dünyadan geçti. Şol adam kıyamatta Hudaý Taalaň cennetin görenler la haqqarahu yawmal kıyama. Sahih hadis. Cenneti görenler men azabım hiç diýer dipdir. Men çeken kıyınçılığım bu verilecek bolsa kıyınçılık diýer dipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Şu edilen ibadetler kıyamatta adamdan barmağını dişlep jontulacak zatladır. Şu okuyan namazınız, gelýän hazır bolýanyňyz, ara saçylaňyz, Hudaýy bolup ýaşamak. Hemme kişde günah var musulmanlar. Emme şertçi adam yüreği Hudaý Taala'da ve gawlukda bolsun. Kim telekani gawwary, hiç kim gawwermiýär. Ýöne insan mubtala bolýar. Kim sogaby ýaman görýär. Ýok, ýaman görmeýär. Ýöne edibilmeýär. Yürekde Hudaý Taalaň ýolu bolsa, kıyamatda berilen dereceler ve berilecek makamlar görenle bir dünyada da kıyınçılık çekmeyenler neyecek diye. İnşallah size de şameller şey musulmanlar. Düzlük ediyen doğullar, musafir ettiği zatta şu hadisi yatta saklayalım. Hazreti Ebu Said Hudri dip Peygamberimizin qati alim sahabası gurrun meriye men Peygamberden eşittim diptir. Radıyallahu ta'ala. Ve sonra başka bir mal garalı bir damdar adama aydıptır şonu. Damdar adama aydıptır. Hazreti Ebu Said Hudri men Peygamberden eşittim, sana da aytyan diptir. İnni araka tuhibbul ganama vel badiye. Sen mal garany gawwerýän, o çarwa neşini, çarwada mal gara bilen ýaşamanyny gawwerýän. Ey palany, sana aýdyn dipdir. Fe iza kunta fi ganamika aw badiyetik. Mal wagt berem bolsaň, ya da yurdunda gezip ben yurtda mescit yok ki. Yakacaydın yaşayan. Tek hanavada mallanma. Yurdunda olsan, ya mal vakit veren olsan fe ezzente lis salati, eğer namaz için azan çeksen farfa savtaka diptir. Hey olarak kıygırda çek diptir. Son Peygamberin aytýan zady. Sesin baryan yer azan çekip kıygırıp sesin baryan yerine çeliyim. Näme jin eşse, näme insan eşse, ya näme mahlukat, ya näme cansız daştan, ottan şular eşse kıyamatda sana şahit boljak dipdir musulmanlar. Ohan bir neferede bir şey Hudaý dip çağırdı, namaz dip çağırdı dip birce şahit de olsa şu şahit sebepli insan kıyamatda yalkanmaly musulmanlar. Ulukhan oljadyr. Azançı dogollara Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Men azzana 12 seneten." Her kim 12 yıl azan çekse diptir, vecebet lehul cenne. Şol adam cennete girmekle wajib diptir. Yani ol adam kösenmeýär diýdigi. Ve kutibe lehu bi ta'zinihi fi kulli yawmin 60 hasana ve li kulli iqama 30 hasana. Rawahu İbn Majah radıyallahu ta'ala. Sahih hadis. Şu aytýan hadislerimi ki şu jelesede aýdypdyn, bir alim şuna hatda nişan çekmedik hadisler. Muttafaq Peýgamberiň mübarek dogadynyň arasyndan çykan gurrunlar şolar aý musulmanlar. Her kim 12 yıl azan çekse, şol adamın cennete girmekle wajib dipdir. Yani ol adam azap görmeýär diýdigi. Elhamdülillah yurdumuzda kan 10 yıl azan çekip, 20 yıl azan çekip, 30 yıl azan çekip, 40 yıl azan çekip berenme, şol adamlar gülüp ýaşajakdyr aý musulmanlar. Yine Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "İza kana ar-rajulu bi ardin qay." Eger bir adam bir düz yerde bolsa dipdir Peygamberimiz, "Fahanetis salatu felyetawazza." Namazyň wagty bolsa şol adam dehret kılsın. Fe in aqama salla ma'ahu malakahu. Eger ýöne tekbir aýdyp namazyny okuýansa, şu iki garşyn näki fereşte şoňa üýüp şo bilen bile namaz okuýar dipdir. Emma we in azana we aqama. Emma azan çekse, ýakaja düz ýerde azan çekse ve izinne tekbir aýdyp namazyny durasa, salla halfahu min junudillahi ma la yurat tarafahu. Azan çekip izinne tekbir aýdyp düz ýerde namaza dursa, Hudaý Taalaň bendelerinden, Hudaý Taalaň welilerinden, Hudaý Taalaň yaradan mahlukatından
iki tarafına göz çatman duran leşkerlerinden şoň ýzyna ibadet ederler, şoňa üýüp dipdir. Sahih hadis-ey musulmanlar. Muft oljadyr ey musulmanlar, cennetin ýoly şu zatlar. Elhamdülillah aramızda bolup tu düzde namaz okyp duranma tenha milletike ehli sünnet we hususan Türkmenlerin bariz ahlakyndan beýleki milliyetlerde görüp bolýanlardadyr. Namazyň wagty boldy, zenany bolsun, erki adam bolsun, olahan bolsun, kişik bolsun, jatdan kenarynda okyp duran şu şair İslam'dır. Türkmenlerin nezre we Türkmenlerin aýandasyny tezmin edip namayan edip duran zatdır, beter begendirýän zatdır ey musulmanlar. Her hille fesada fahşada bolsa Türkmenlerin azanyň wagtynda, namazyň wagtynda jatda çyksaň namaz, jatdan kenaryna Hudaý diýip eňilip duran adamlar we zenanalar ba. Biz olahan servetdir, bu olahan fahırdır ey musulmanlar. Oşalarda şu derece şamil boljak we naýir boljak adamlardır ey musulmanlar. Bir 2-3 nokta wa bilsek gowy boljak. Evvelkisi azan çekilenine Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam azançy näme diýse diň diýipdir. İzinnenle dua edin diptir. Allahümme Rabbe hâzihi dâveti tâmme ve salatil qâime âti seyyidena Muhammeden el-vesîle vel-fazîle ve-derecetel âliyetel rafî'a ve ba'athu mekâmen mahmûden illezî vaadtehu inneke lâ tuhliful mi'ad verzukna şefaatehu ve ziyaretehu yevmel kıyamet diyen rivayette ve inneke lâ tuhliful mi'ad. Peygamberimiz cennet aylananna bir vesile diyen bir dereceni görüpdir. Evvelin ve ahirin Adam atadan ta kıyamete çellim bir insana verilecek şu derece diptir Hudaý Taala. Kime verileceğini aýtmandyr. Peygamberin merazynyň gurrun geçti. Emma cennette bir vesile diyen bir derece var. O dereceň näzereligi Peygamberimiz bize aýtmandyr. O derece kime şamil bolýany Hudaý Taala Peygamberimize aýtmandyr. Ýöne şu vesile diyen derece, el vesile diyen bizim vesilemiz ha. El-vesile diyen bir derece cennette evvelin ve ahirin 124 min peygamberiň arasynda we şoň milletiniň arasynda kime veriljek belli däl. Şayet reiyete verilsin, şayet peygambere verilsin, şayet zenana verilsin, şayet erki adama verilsin, belli etmändir Hudaý Taala. Peygamberimiz aýdypdyr, şonu menden çürüm diläň diýipdir. Şondan çürüm her kim namaz azandan sonra azan bilen tekbiriň arasynda set dua kabul. Şon dilen Allahümme Rabbe hâzihi dâveti tâmme bizim Peygamberimize şu vesile diyen dereceni nesip ettir diýip dilen her kim şey edip dua etse o dua kabul bolar bolmar o bilen işi yok Peygamberimiz. Şu duany her kim etse men şol kıyamatda dilep alaryn ipdir. Indi biz sizden sualym şu Peygamberiň laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Bir peygamber bize iyi verilipdir ki azizun aleyhi ma anittum. Bizi kösejek zat şoňa agyr gelýär diýipdir. Indi şu wesilany sizin fikriňize, sizin düşünüşüňize, siratdan alsyňyza şu wesilany Peygamberimiz kimden çyrym dilepdir? Magam özünden çyrym dilepdirmiş o. Set bilen şu wesilany menden senden çyrym dilepdir şonu. Şu wesilany bizden şim, şu cennetin olahan derejesine barsa bir olahan bir gurrun boljak bolmaly musulman Peygamberimiz onu aýtmandyr, açyklamandyr. Yekça ummetin dilep almak ýalak, sırat köfriň kıyınçylygy hal bolmak ýalak, cennette yekça Hudaý Taalany hemişe görüp bolmaýar. Bir etdiği mädud insanlar cennette hemişe görjek. Şayet Hudaý hemişe görmek ýalak olahan bir derejelere yetip bolýan bolmaly şu wesilany her kim eýe bolsa bişek bizden çyrym dilendir. Onun için dilesek inşallah kıyamatda hoşluk öwde direyim musulmanlar. Biri de azana jogap bermek, icabete azan. Azançy näme diýse şoňa diýmek bir mustahap zat. Edepden Allahu ekber diýse Allahu ekber diýmel. Azançy näme diýse siz de diň diýipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Emma bir jogap bermek ba hayya alas salah, hayya alal felah, gönenmege gelin, namaza gelin diye şu ayak bilen mescide gelip cemaat bilen okuymak bir vacip ey musulmanlar. Mescide gelmek vacip ey musulmanlar. Azanın edeplerinden, azanın mustahab işlerinden iyi oturan bolsaň
ta azan tökönýänçe kefini goýmaklyk, işini goýmaklyk, durmaklyk bu azanyň edebidir. Dünýede ahiretde kän ýalkawa sebep bolar. Emma ondan möhimrek wajib ejabet azanyň sesi barýan ýerine, azanyň sesi eşdilýän ýerine çellim. Şol adam ozur ýok bolup turupdy gelmese şol adam Hudaý saklasyn, peýgamberiň gaty ýamon gören adamsy. Hatta Hazreti Peygamber Adişan Kuddise Sirru Türkmeniň beýik piri özi ýokady işarlarda ýurt tutunan şonu ovada tutunjak bolany bir nefer göçük gelýär, omuga bir nefer bir zat bolýar, şonu ova suwaljak bolany azançysyny çağırtdyr bir wagt. Azan çekipdir, adam ýeberipdir. Şun azanyň sesi nire eşdilýär? Meselen 50 metr eşdilýär, 100 metr eşdilýär. Beligi edipdir şoňa. Şu beligi, oham ovasından bir nefer namaza kıymacak bolsa, namaza boyun burmacak bolsa, şu belgiden aňyrda ýaşa dipdir. Belgiden merde ýaşasan gelmek wajyp bolýar saňa dipdir. Peýgamberiň gargysy saňa bar dipdir. Onun üçin goragdan aňyrda ýaşa, belgiden aňyrda ýaşa diýdi diýe musulmanlar. Gasy muhim zatdyr. Gelsek kän derejemizde sebepdir ey musulmanlar. Azançy dogullygyny bilmeli zady. Hazreti Belal'a Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey Belal, ij'al beyne azanike ve iqametik kadru ma yafrugul akilu min aklihi ve şaribu min şurbihi" diýipdir. Ey azançy dogullar, Hazreti Belal'a buyruk edipdir Peygamberimiz: "Ey Belal, azan çekenden sonra tekbir aýtýansaň, inni Buharan alimleri qamat diýmelipdir, qamatyň ýan tekbir aýdylýar. Şo azan bilen tekbirin arasyny bir ýyp duran adam ýybyçkysynyň boşar ýalak, içip duran adam içkisinden boşar ýalak, bir çaý içiwatmy, bir zat içiwatmy, bir damak ýymatmy, şo ýybyçkysynyň boşap bir dehretin kılıp mescide geler ýalak, azan bilen tekbirin arasyny wagt berdiýdi diýen musulmanlar. Ahirki jasy da azanyň hukmy sünnetime akkededir. Namaz bilen 5 wagt namaz bilen jumga namaza, ondan aşgary bir mustahab etsen gaw diýip duran azanlar we biri çağa dünýäge gelende sag gulawyna azan, çep gulawyna tekbir aýtmak mustahabdyr. Biri de bir adam qaqanypdyr. Ne wagt, ne zaman bir halwetrak ýere barıp, öz gözüne bir zat görüp, hey tüýt edip dargap duran bolsa, şoň ýanyna zat bilmeýän adam bolsa, okymana da adam tapylmasa, şoňa diňe faqat azan çekip otursan, azan eşitdirip otursan, ýerge şu azan şonu alyp çykýar, bedeninden çykýar şo. Biri de musafirete gitjek bolanda, musafirete gitmäken bir neferin şoňa azan çekmeklik, men gitjek bolsam maňa azan çekmeklik mustahab. Ýöne Türkmenliň taryhynda, Türkmenliň resminde faqat Haremeyn-i Şerifeň haja gitjek bolanda, umra gitjek bolanda çekilýär. Deräsel her ýerik musafirete gitjek bolsa çekmeklik mustahab. Biri de özünden gidip teşennüc etýär, elinden hiç zat gelmeýär. Teppi taraftan da kelle çıkarmayan teşennüs son adama şu taada bir form bihuş bolup ýatydy. Şoňa azan çekmeklik açylmaklygyna sebep dipdir diýinler. Ýene biri de inni alhamdulillah hemme küşdehretlik edi Aýatul Kursiýni bilin ya bu zaman bir elimiň zamany bolup durýar. Amçylykda bir ýerden barýan ranende bolup barýan. Ya bir düz ýerde saman nöwpdüň, ya bir zat bolup sakçy bolup negahban bolupdyň. Gözüňe hakka et bir jyn görünse, şoň birzi de selahy we azan çekin. Allahu ekber, Allahu ekber diýen azan çekin, azan tökönýänçe ýokdur ýani Allah. Bir de kade waliýa Hudaý Taala daş etsen musulmanlary oduň içinde galýan bir öý odalýa ýa ekini odalýa bir zat bolýar. Şonu oduň içinde galan adam otdan sagaman çykjak bolsa, oduň dogasy şu azandyr ey musulmanlar. Allahu ekber, Allahu ekber tulu tarihte gati weliler, alimler aýtýar. Şu Allahu ekberi eşdeňde şu oduň özü iýde süýsüp gidiberýär diýipdir. Bir mogadan bilip galsa Hudaý Taala inşallah o ýagdaýlara doçar etmesin, ýöne alymyny bilsek o. Zähmet çekip gelipdirsiňiz ey musulmanlar, jembendi etsek awwala Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň gadrly we muhteremligini bilýäs. O sebeple ulakon derejeler kıyamatda şoňa şambir boljagyny bilýäs. Ýöne biz bir zat edil, hatda şu peýgamberiň bir kadar imkan ýolunda we mehabbetinde bolsak, hoşan gurrugyny eşitip ýaşaýsa saljak bolsak, kän hoşluklar ewdedir. İkilenjisi musulmanlar şu azallyň peýdasyny bilýän.
Harici jelese. Buradan deydiğin. Bizim kümmedimizden, bizim Türkmen sehramızdan başka ostallara gidende gavi bir sehru jadular işleniyor Müslümanlar. Şu azarlar erti bilen Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya öğlen Allahu Ekber. İkini avsam zade peydası yok yallar. Bir namaza oyundur yani, namaza düydür yani, bir berekete sebep olayan olardan daşkari inkolokon ediyen işi sehrin gücünün asırıya Müslümanlar. Şu mahal başka yurtlara gidende olokon kalan şehirlerde İran'ımızda ve bizim kalan şehirlerde bir seher jadular ve birbirinden oğlu ayrılıptır gidiptir tamam oluptur. Ve yes'elûneke anir ruh kulir ruhu min emri rabbi ve ma utitum minel ilmi illa qalila. Hiçbir adam, hiçbir şahsiyet ruh olup bilmer, ruhu var da mesela ruh falanca demiştik deyip de tavsif edebilmer. Ruhun näzelerini onu Hudaý Taala bilmersiňiz diýipdir Qur'an-ı Kerimde. Danışmentler de bilmeýändir. Şumat kalan şäherlerde porharlaň edýän işi, meselen biriniň eline saýrylypdyr, däde saýrylypdyr. Milyard pul alakamda öz jyllaryny şoň dädesiniň suratyny, kakasynyň suratyny, ejesiniň suratyny getirip, ejesiniň suratyny getirip, şo bilen gurrun ettirip palançylyk pul alýarlar musulmanlar. Şonlar ýalak seherin Türkmen seherady ýürüýmändir onu iş azançylaryň Allahynyň bereketinedir, güýjüniň asyrýaý musulmanlar. Bir wagt biri bir ýaşylyň bir sataşdy maňa onda diýe ýekeje ogly bar bende Hudaň. Şunu biliň ey musulmanlar dertdir. Ýekeje ogly bar öýde otyşy ýetip saklap atynýa. Özüne sataşan derdi we edilip duran hokkolar, hileler, mekirleri kulak asın. Ýekeje oglum öýde şey dep saklapdyn. Näme dip maňa sehr edilýär, maňa üstünde işlenip du ýeke çagasda maýyp bolsun, ýeke çagadan biýawerelik bolsun dep. Pahir ben nohda gözüne ýaş tegelamaý diýär. Şun öýde saklapdy kam hemsaye gelýär, ýa owaçym gelýär. Onda näme? Onda ýaňja palan ýerde sen oglun palanik palan edipdir. Ýa palan tükana barıp ogurluk edipdir. Hudaý bilen gasam oglum öýümde diýär. Ýöne maňa Hudaý Taala bir doga, bir telesmi musallat edipdir ki men oglum öýde bolup durady, oglumyň şeklinden barıp etsegi işini etýär diýipdir ey musulmanlar. Meselen men özüm öýde namaz okyp oturypda, men bolup bir nefer gidip fesad etse, men näjeri ýygnamalysyn ey musulmanlar. Hayzi delil bilen, hayzi hujjat bilen şunu isbat etmeli. Şu seherler çala girip barýar bizim ýurtlarymyzda. Ýöne gawy mundan güýçliräk de girjek. Ýöne şu azarlyň bereketini güýjü açýar musulmanlar. Ondan üçin dua edeýin. Kıyamatyň ulkan alamaty mescitten azan çekilmäni, gaflaryna kelep burulmak diýär. Hudaý Taala ogurlar getirmäni, hemişe affu afiyet, azançylarymyzyň janlar sag bolup, Hudaý Taala'ň ady bizim ýurtlarymyzda kıyamata çellim gıýgyryp durmakly Hudaý Taala hemmemize muýasser etsin inşallah. Ve Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ve ummahatul mu'minin bilen cennete cavidanna hoş bolup ýaşamak hemmemize nasip etsin. Nefere bir elhamdülillah Allah'a ötürlere dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.